Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap gördüğümüz wagty täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow saglyk uğraş ulgamy üçin niýetlenip, ýurdumyza getirilen täze dikuşory gözden geçirdi. Munyň özi insan saglygyny ýurdun baş baýlyk hökmüni akrardan arkadan prezidentimizin mukaddes garaşlymyzyň şanly 30 ýyllyk Aşgabatyň 140 ýyllyk senesiniň öňü sirasynda halkymyz üçin ajaýyp bayramçylyk sowadyny urilýär. Yurdumyzyň iň gymmatly baýlygy bolan adam we onuň saglyk barada kaladany döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugur hökmüne kefiyetlen mehriban arkadagymyz ýer bilen yurdumyza täze gelip gowşan iň kämil enjamlaryň öpsün edilen kuwatly lukmançylyk dikçoryny sinledi. Talgora şwe Derman Tenagat Ministri Aman Epedow iň döwrewap kuwatly lukmançylyk dikçoryny alyp berendigi täze dikçoryň paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we edil ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli halkymyza ajaýyp sowgat bolanyny bellep, munyň üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdy. Minister hormatly prezidentimize täze gelip gowşan dikçor barada gatabat berip, onuň şäkeriň içinde gaýry goýulmasy tiýil kömek hyzmatlaryny ýerine getirip, ýürütülýän hastahanalary gysga wagtyň içinde näýatlary eltmek üçin niýetlenendigini, teňki we lukmançylyk taýdan zerur enjamlar bilen üpçün edilenini aýtdy. Bilinçäli dikçoryň içinde näýatagy doly meçerde lukmançylyk hyzmatlaryny ýerine getirer ýaly ähli mümkinçilikler bar. Ýürüti enjamlaryň kömek arkaly raýatyň beden agdalarynyň käbir lukmançylyk görkezleri beýan edilýär. Bu enjamlary dünýäniň öňdebazy döwletleriniň kämil öňümi bolup, dikçoryň hereket ýagdaýlaryna laýyklykda, ýagny teňkanyň titremesine, asmana göterilişine we beýleki häsiýetlerine görä taýýarlananlar. Çünki olar sanlyk arkaly işleýän häzirki döwrüň kämil enjamlarydyr.